Tarantino kinoları diýilende, onun kinolarını görenler we halanlar belki de on kinolar barada ilkinji etçe kommentariýalary çenden aşyqan we ýol we wagşy sahnalar bolupdylar. Men fikrimçe bu adaty tomoşa üçin normalmy hem diýen, onu ütköşklap garaşmak hem gerek gelmi diýen, ýöne Tarantino söýerlerin bundan başga ýene de käbir bilmezatlar barmy diýen. Hemme zatdynyň ilkinji bellemelerde Tarantino gatowy bir storyteller. Yani ol hem ussat ýazyjy hem ussat rejissör. Oh, I'm sorry. Did I break your concentration? You think I set you up? I don't know. But somebody did. Yani onun hekaýeleriniň sujeti hem öz bolşly we onu ol hekaýany gurrungyş formasy hem öz bolşly gyzykly. Tarantino tomoşaçynyň expectationlary we çaklamalary bilen oýnaman halaýa. Ýagny bir sahnada bir situasiýa, bir ýagdaý terse gidip biljek bolsa, Tarantino onu terse alyp gitýär. We tomoşaçy ýagdaýyň terse gidip urandan aňan wadyna da Tarantino güýçli saslar bilen ýagdaý, öňkü ýagdaýyna getirip o öz uğruna we dogry, ýagny hiç gili tersliksiz akarýaly ýerine getirýär. We tomoşaçy hemme de düzelli, düzü gidip dur. Şu sujetde, şu sahnada ähli ýagdaý düzü gidip dur diýen zaman Tarantino sahnasyny hiç garaşylmadyk bir surprizler we gyzyk bilen jemleýär. I feel like I'm the orchestra conductor and the audience's reaction are my orchestra. So it's like laugh, laugh, laugh. Stop laughing. Stop laughing. Okay, now be horrified. Be horrified. This is horrible. This is horrible. This is horrible, horrible, horrible. Laugh. And that's what I want to do. That's what I get off doing. Yani şu usullar sebäpli hem Tarantino kinosunda gaty köp garaşylmadyk ýagdaýlara, garaşylmadyk momentlara we surprizlere duş gelip bolýar. What's happening? Oh, man. Bundan başga da Tarantino tomoşaçy bilen oýnamany has gowurýar, ýagny tomoşaçynyň ünsüni kontrol etmek, gaty ökde kontrol edýär we olar bilen her hili trükler ulanmagy halaýar. Mesela üçin Inglourious Basterds'ın birinji açyş sahnasyny alyp görelim. Yani bu sahnada Tarantino mesela üçin biz sahnanyň başynda tomoşaçy çökmüne biz situasiýada yani hekaýanyň gidişi bilen ähli zatdan yani käbir zatlardan habarly bolup başlaýar. Yani aslında biz Hans Landanyň näme üçin gelendigini bilemdik başda bu Fransuzyň hem kimdigini bilemdik. Yani sahna ýolalygy saý biz ýuwaş-ýuwaşdan Hans Landa kim, soň bu Fransuz kim, Hans Landa näme üçin geldi? Onun şeýle situasiýany alyp urýar. Ýani şu sahnanyň birinji ýarymyny aslında biz hem ýagdaýyň nämedigini aňýas we şu nira bar ýany görkezýär. Ondan soň sahnanyň ýartynda Tarantino biriniň gizleýän syryny görkezýär. Ýani mundan soň biz bulan arasynda geçek dialogy ýa-da şu sahnada boljak beýleki wakalaryň hemmesine gaty ütköşük göz bilen seredip. Sebäbi biz personajlarynyň şu sahnada personajlaryň ýani Hans Landanyň bilmeýän bir zadyny bilýär we şu taýdaki dialog aslında bizi hakyky durmuşda bolsa da biz üçin gyzykly bolýar. Eger bir adam beýleki adamdan bir sir gizleýän bolsa, onu hem biz bilýän bolsak, onuň öz sirini gizlemek üçin ýa-da açmadyk üçin tapjak bahanalary ýa-da etjek hereketler hemmesi biz üçin gyzykly bolýar. Ýöne edil şu ýagdaýda şu situasiýa bizi hakyky durmuşdan gyzykly bolýar. Hem hakyky durmuşda biz tütänlikden biriniň syryna şaýat bolup biler. Biz tütänlikden we ol iki bir personaj biz üçin ýanky bizim onu hawardymyzdan habar bolman bir naturalny adaty bir dialog ýa-da adaty bir waka bolup geçer. Emma kino situasiýasynda şol personajlaryň hem şu situasiýanyň hem awtor we bize sir görkezän hem awtor. Yani bu zatlar bilýän üçin ondan soň awtor ýani Tarantino inni bu personajlaryny abyşny dialoglar gurdurmaýar.
because I'm aware what tremendous feats human beings are capable of once they abandon dignity. Ya da waka bu sahna abyşny zatlar bilen jemlenmeýär. Hökman bizi has gyzyklandyrmak üçin, tomoşaçyň gyzygyny artdyrmak üçin has gyzykly ýerlere akitmeli bolýar we öňsüzlerçiňe diýelim şol kinoda abyşny sahnanyň şondan öňkü bölümine biz abyşny prosedurany izlerleýän bolsak, ondan soň prosedurda Tarantino we Hans Land eýem namyoklar bilen gürläp başlaýar. Ýagny temany ütkür has çuň we neme taraplara geçip boraýar. And do it. Bu zatlaryň ählisi Tarantino hem hikayasyny gowgadýan, güýçlýän üçin hem oň bilen ýagny on gurulmuş formasyny hem gatgy edýän üçin bolýar. Ýagny hikaýany ejizligi bilen beýle gyzykly ýanky storytelling and gurulmuş formasyny düzmek gatly kyn. Ya da hikaýanyň diňe güýçli bolsa da ýanky täsirlerini ansatdan. When you go to a movie and you see a certain sequence, and if there is real cinematic power and there's cinematic flair, it'll be a combination of editing and sound, and usually it's like visual images connected with music or something. But when those things work and they really connect, it's just like you forget to breathe. You are really transported to a different place. Ine şular hem Tarantino'nun kinolarynyň storytelling stilistikasyny ýüze çykarýar.